Hemmäňize salam. Köpden bäri görüşmedik bilýän wideo çykarmadygyma bir iki üç aý boldy öýdýän ýa bäş aýam bolup biler. Wideo başlamadan öňje laýk basyň we kommentariýalara bu gün siziň käbir soraglaryňyza jogap berjek onlaýn we birazjyk Amerikadaky ýagdaýlary aýdyp bererin. Şu wagt Instagramdan siziň soraglaryňyza jogap berip başlajak. Amerikada metjit barmy diýýär. Namaz okasaň bolýarmy diýýär. Elbetde Amerikada-da metjit kän. Esasan-da Nýu-Ýorkda gaty kän. Nýu-Ýorkda diýýär metrolar ýedi 24 işleýärmi diýýär. Elbetde Nýu-Ýorkda ähli metrolar ýedi 24 işleýär, islendik ýere gidip bolýar. Salam, näme üçin täze wideo çekeňok? Aslynda birazjyk YouTube-a bolan höwesim gaçdy. Şu wagt öz işlerim bilen uraşýan. We YouTube aslynda maksadym bar, YouTube ösdürmek, YouTube wideolarymy köpeltmek. Ýöne esasan-da türkmen dilinde YouTube wideolaryny çekmek birazjyk höwesim gaçdy. Sebäbi türkmen auditoriýa birazjyk bölünip başlandy. Meselem, gaty kän kişi Rossiýada okaýar, Ukrainada okaýar, käbirleri Türkiýede okaýar we şo ýeriň durmuşyna öwrenişip gidýärler we şo ýerde nähili wideo görkezýän bolsalar, meselem, Russiýadakylar rus wideolaryna gyzýar, Türkiýedäkiler türk wideolaryna gyzýar. Indiki sorag, Work and Travel-yň wizasynyň tölegi näçe diýýär. Work and Travel bilşime görä ähli döwletlerde-de 2000 we 3000 dollar aralygynda. Gaty kän bolmaly däl. Belki şu wagt inflýasiýadan soňra 4000 dollara barabaram bolup biler. Ýöne bilşime görä ähli ýerde 2000 we 3000 aralygynda. Türkiýeden-de wiza almak üçin 160 dollar tölemelimi diýýär. Elbetde nirden alýan bolsaňam wizany, meselem turist wizasy 160 dollar. Aňyrda aňyrda kwartiralar näçe aýyna diýýär. Bärde ştata görä we şäherine görä. Meselem, iň arzan kwartiralar 1000 dollardan başlaýar, studiýa şekilinde kiçijik bir kwartira we ýagny 25 000 dollara çenlem ýetip bilýär, meselem, Nýu-Ýorkda. Şonuň üçin ýöne immigrantlar üçin primerny baha 1250 dollar we 3000 dollar aralygynda kwartira snimat edip bilýärler. Meselem, bir komnatly kwartiralar bir ýarym müňden iki müňe çenli aralykda Nýu-Ýorkda, ýagny iki müňden ýokary kwartiralar ählisi diýen ýaly gowy sostoýaniýada. Sen biziň ýerimizde bolan bolsaň diýýär, nädip Amerika barardyň diýýär. Meselem, turist şekilinde ýa-da work and travel şekilinde ýa-da okuw, dil okuwyna ýerleşip gelip bilerdim bäri. Targowy sentr Walmart hakda wideo çek diýýär. Nýu-Ýorkuň içinde Walmart ýok, sebäbi başga kiçi bizneslere konkurensiýa sozdat etmesin diýip, şäherden daşarda bar. Ýöne Walmartda häli wideo çekip görmedim. Bu Ahmet Meredowda bar öýdýän Walmart wideosy. Salam diýýär. Nesip bolsa okuwy gutaryp Amerika barjak diýýär. Kömek edip bilermiň diýýär. Elimden gelenini edip bilerin. Meselem iş ugrunda, okuw ugrunda ugrukdyrmaly ýer, ugrukdyrmaly ýerlerde sowet berip kömek edip bilerin. Nýu-Ýorkda okuwdan soň diýýär, gijeki smende işläp bolýarmy diýýär. Nýu-Ýorkda okuwlar belli bir wagtda däl. Meselem, gündizem okap bilýäň, gijedem okap bilýäň, sagat sekizden soň. Şonuň üçin işlemek ugrunda Nýu-Ýorkda problema ýok, sebäbi iş tapylýar hemişe. Wizaň bolsun, bolmasyn. Meselem, Meksikadan gaty kän immigrantlar hiç hili dokumentsiz gelýär, işläp ýörler. Şonuň üçin eger-de iş ugrunda Nýu-Ýorka gelibermeli birinji. Arslan seň bilen nädip habarlaşyp bolar diýýär. Instagram üstünden habarlaşyp bilersiňiz. Green kardy diýýär başwury internetde başwury şekilinde däl-de başga hili ugurlar bilen alyp bolýarmy green kart diýýär. Elbetde alyp bolýar. Meselem, bärde bir amerikaly bir gyza ýa-da gyz bolsaň amerikaly bir oglana öýlenip-de green card alyp bolýar. Ýakyn garyndaşlaryň ýa uzak garyndaşlaryň ýaşaýan bolsa-da green cardy tabşyryp alyp bolýar. Brus Liň mazaryna baryp wideo çekäý diýýär. Brus Liň mazaryna häli baryp görmedim. Los nemede Kaliforniýada ýerleşýär. Nesip bolsa bir wagt gezelenje giderin. Salam. Rossiýadan Amerika barmak üçin näçeräk çykdaýjy çykar diýýär. Edil başga ýurtlardan baryşyň ýaly birinji biletiňe 160 dollar, birinji aý kwartiraňa bir kwartirada bir komnata tutup arenda ýaşamak üçin gde-to bir 600 tire 1000 dollar gerekdir. We birinji sowjak pullaryň 350, 500 dollar aralygynda, şony toplap obş alanda bir gde-to 4000, 5000 dollar gerek bolýar birinji. Green Card-yň ýatyrylmagy barada gürrüňler dogrumyka diýýär. Ýok, Green Card ýatyrylmady, hälem dowam edýär. Bu ýyl ýene oktýabrda täzeden doldurylyş bolar. Arslan Türkmenistana haçan geljek diýýär. Türkmenistana nesip bolsa bilemok, belki iki ýyldan baryp gaýtmagym mümkin. Amerikada Burger King-de işleýänler näçe pul işleýär diýýär. Amerikada Burger King-de işleýänler on bir, 15 dollar aralygynda işleýärler. Tamam bu bu bir kiçiräjik wideo boldy. Ýöne gaty kän wagt wideo goýmadygym üçin ýöne çekdim, öňünden taýýarlanmadym. Şonuň üçin eger-de ýene-de wideo çykmagyny isleýän bolsaňyz laýk bilen ýa kommentariýa bilen podderşka ediň. Belki ýene täze gowy bir gyzykly temada bir wideo çykararyn. Hemmäňize sag boluň, sag-aman boluň, görüşýänçäk.